Maltepe 3 nolu cezaevinde yatan 2 tane uyuşturucu kaçakçısı. Melis Bashimov, diğeri ise Babamürat Aknazarov. İstanbul Advokatlık Merkezine agza bolan advokat Türkmenistan vatandaşı bolan Mayagödül Hommadova tutsakxana narkotik madda bolan geroin maddasyny alyp girmekçi bolanda saklandy. İşe başlanmayan bir ay bolan Hommadova narkotik maddasyny goşurmak isleyen kişisinin Türkmenistan vatandaşı Melis Bashimov'da narkotik madde bilen tutsak edilendigi ortaya çykdy. Mayagödül Hommadova Şirnevlerde işleyen Gödel Akmuradova bilen iş yerinde görüşenden soňra tutsakxana gitmek üçin ýola çykýar. Gödel Akmuradova narkotik madda sebäpli tutsakxanada ýatan ýan ýoldaşy Melis Bashimowa egin eşik bilen birlikde narkotik maddaly haltaçygy Mayagödül Hommadova berýär we Mayagödül Hommadova hem tutsakxana gidýär. Maltepe tutsakxanasynyň girişinde Mayagödül Hommadowanyň getiren el goşuny has içkin barlaýarlar we geyimleriň içinde narkotik cisminiň bardygy ortaya çykýar. Tutsakxana işgärleriniň içkin barlygy astynda Mayagödül Hommadowanyň getiren haltaçygynyň içinde 4,11 gram geroin bardygy belli bolýar. Mayagödül Hommadova we Gözel Akmuradowanyň garşysyna jenaýat işi gowdgalyp Hommadowanyň narkotik sowdasyny etmek we tutsakxana narkotik serişdesini geçirmekde aýyplanyp, olaryň garşysyna jenaýat işiniň gozgulmagy talap edildi. Birinji kaziýet gözden geçirilişigi öňümüzdäki oktýabr aýynyň 8-inde bolmagyna garaşylýar.